Teret ece, dünýe diýseň ütkeşik. Çeken kıyınçılygym bir saňa belli. Öňler sygyr bakyp ağaç ýatan ogluň inni görkümleriň arzuwy boldy. Ece, öňler pes görlen ogluňy giňden saçak gelip gadyrlaýarlar. Senden adam bolmaz diýen adamlar maňa guşun süýdün hödürleýärler. Gerek ece, menden ýüzün soganlar ýüz gezek jan goşup tutýa adamy maňa göwni etmän, göwne degenler alganyna da egerenip badymy. Durmuş meniň üçin inni başlaýar, arkaňa ýaslanyp diňesen seret. Çünki meni kemti denilen basyp gözüne seniň ogluň şahsiýet bar, şahsiýet.